Marynyň vilayet prokuraturasy Türkmen Gadipçünçülük Edarasynyň Mary Gadipçünçülük şahamçasyna barlygy geçirýär. Käbir vilayet ýaşaýjylarynyň sözlerine görä geçirilýän bu derňewler para diýmek aňladýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berýär. 17 martda Türkmen Gadipçünçülügiň baş edarasy Marynyň vilayet we etrap Gadipçünçülük edaralarına telefon arkaly jaň edip prokuratura işgärleriniň barlyga barýanyny habar berdi. Telefon jaňyna her etrapdaky edara ýolbaşçylarynyň 5000 manat meşberine para taýýarlamalydygy aýdyldy. Bir etrabyň Gadipçünçülük edarasynyň başlygynyň sözlerine görä yerli edaralar bu pulu bermek islemeýär. Sebäbi birden ol prokuratura işgärleri etraplara aýlansa, biz olary elimiz boş kabul etmelimi diýip etrap Gadipçünçülük başlygy habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Beýleki bir Gadipçünçülük edarasynyň ýolbaşçysynyň sözlerine görä etraplaryň Gadipçünçülük ulgamlaryna derňewçiler üçin bahanalar az däl. Türkmenistan 2019-njy ýylyň ýanwaryna ilatyň gaz, suw we tok üpçünçüligi tölegli görnüşe geçirildi. Munyň bilen bir hatarda häkimetleriň her hojalykdan gaz hasaplaýjy enjamlary oturtmak talaplary güýçlendi. Bize barlygçy gelse bahana känip bir yerli ýolbaşçy mysal getirdi. Meselem haýsydyr bir hojalykda gaz hasaplaýjy enjam ýok bolsa, biziň işgärlerimiz şol öý hojalygyndan her aý üçin 1000 kub metr gaz ýakandyr diýen çaklama bilen 20 manatdan pul alýar diýip olaýtdy. Ýöne resmi bu tölegin yerli düzgünlere gawat gelip gelmeýändigini aýdyňlaşdyrmady. Diňe muny derňewçilere bahana hökmüne mysal getirdi. Yerli resminiň sözlerine görä egerde bir hojalykda 5 ýyl bäri ulanylýan gaz hasaplaýjy enjamlar Türkmen standartlary edarasy tarapyndan öý hojalygyň öz çykdyjylarynyň hasabyna barlygdan geçirilmedik bolsa, onu oluyda gaz hasaplaýjy enjam ýok hasaplanýar. Türkmenistanda soňky ýyllarda öýlere gaz hasaplaýjy enjamlaryny oturtmak işleri ýygjamlaşdy. Ýöne yerli resminiň sözlerinden çen tutulsa, henizem gaz hasaplaýjylaryny oturtmadyk hojalyklar aýda 20 manat töleg bilen süpýär. Ýagdaýdan habarly bir marly ýaşaýjynyň sözlerine görä Gadipçünçülük edarasynyň işgärleri tarapyndan öý hojalyklardan çöplenýän pullaryň belli bir meşberi edara ýolbaşçylarynyň öz jüglerine gidýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir etrap Gadipçünçülük edarasynyň başlygynyň sözlerine görä yerli resmiler bu pullary derňewçilere berilmeli para bilen düşündirýärler. Her ýylda bir sapar barlygçy gelýär. Her ýylda bir sapar vilayet ýolbaşçylarymyza para pul eltip berýär diýip korrupsiýa ihtimallygy barada habar beren yerli resmi aýtdy. Onun sözlerine görä öýdegine vilayet ýolbaşçylar bu çöplenen pullary Türkmen Gadipçünçüligiň baş edarasyna eltip berýär. Habarçy bilen atlandyrmalyk şertine gurrundaş bolan beýleki bir yerli resminiň sözlerine görä Gadipçünçülik edaralarynyň işgärleriniň obalarda pul ýygnamagyny ýaşyrmak üçin durly usullardan peýdalanylýar. Bir ýylyň dowamyna bir obadan näçe pulun getirilendigini bilmedileri ýaly işgärleri çalyşyp durmaly bolýar diýip yerli edara ýolbaşçysy aýtdy. Şonuň üçin biz pul çöpleýän işgärlerimiz bir obadan beýle kowa geçirýäris ýa-da biz olary işden çykaryp täzesini iş alýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň kanunçylygy korrupsiýa hadisalary barada habar beren döwlet gurulukçylarynyň ýa-da beýleki emeldarlaryň goraglylygyny kepillendirýär. Habarçy bilen atlandyrylmalyk şertine gurrundaş bolan yerli ýolbaşçy merkezi berilýän pullara garamazdan derňewçiler etraplara baranlaryna vilayet başlyklarynyň özlerini arka çykmaýanyny aýtdy. Geçen ýylda da şular ýaly bolup diýip o sözüne goşdy. Biz vilayetdäki edara başlygyna jaň edip bize barlygçy geldi diýip aýdanymyzda özüňiz çödügi tapyň niýe aýtdy diýip yerli resmi gurrun berdi. Ol barlygçylar etraplara baranlaryny vilayet gaz edarasynyň özlerine ýardam bermeýändigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi we şol sebäpden vilayete uradylýan pullaryň dereksizdigini aýtdy. Bu aralykda vilayet we etraplaryň gaz üpçünçülük edaralary prokuratura barlyklarynyň alada galýan mahaly. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň köp hobalary gazsyzlyk sebäpli odun ýakmaga mejbur bolýarlar. Şeýle-de sewda üçin tamdyrda çörek pişirýän hojalyklar gazçylary her aý 50 manat tölemeli bolýanlyklaryny aýdýarlar.